Lukman tarapyndan saglygy bejermek bilen bagly hyzmatlar göwnüje ýerine ýetirilmedi halatynda. Olara äsgermezlik edilen ýa-da pek ýürek bilen garalmadlygynyň netijesinde saglyga ziýan ýetirildi. Doktorlara näme çäreler görülýär ki? Aslynda şeýle etmişleriň edilmegi Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda haýsy jogapkärçiligiň ýüze çykmaklygyny getirýär ki. Hormatly raýatlar, eger-de lukmançylyk işgär tarapyndan professional borçlaryň ýerine ýetirilmezligi ýa-da göwnüje ýerine ýetirilmezligi, olara äsgermezlik edilmegi ýa-da pek ýürek bilen garalmadlygyň netijesinde saglyga orta agyrlykda ziýan ýetirildi. Onda bu etmişi eden doktor cinayet jogapkärçiligine çekilýändir. Susanna, Türkmenistanyň Cinayet kodeksiniň 120-nji maddasyna laýyklykda agzalan etmiş eden doktora 3 ýyla çenli möhlete belli bir wezipede işlemek ýa-da belli bir iş bilen meşgullanmak hukundan mahrum edip ýa-da mahrum etmän 480 sagada çenli hökmany işlerde işletmek ýa-da 5 ýyla çenli möhlete bir wezipede işlemek ýa-da belli bir iş bilen meşgullanmak hukundan mahrum etmek ýa-da 3 ýyla çenli möhlete belli bir wezipede işlemek ýa-da belli bir iş bilen meşgullanmak hukundan mahrum edip ýa-da mahrum etmän 2 ýyla çenli möhlete düzüçi işlerini işletmek cezasy berilýändir. Şunuň ýaly etmişler eger olar saglyga agyr diýen ýetirdi ýa-da kere saksızlykdan jebir çekeniň ölmegine getirdi. Onda bu etmiş eden doktora 3 ýyla çenli möhlete belli bir wezipede işlemek ýa-da belli bir iş bilen meşgullanmak hukundan mahrum edip ýa-da mahrum etmän 3 ýyla çenli möhlete azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýändir. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 50-nji maddasynda her bir adamyň saglygyny gorap saklamagy, şol sany döwlet saglyk goraýyş edaralarynyň hyzmatlarynyň mugat peýdalanmagy, hukunyň bardygy barada belenendigine sizin üstüňize çekmek bilen agdalan soraglar boýunça hukuklaryňyzyň netijeli durmuşa geçirilmegini üçin etmekle üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmasynda maslahat berýär.